Noçiçün kügül hoçwa Kadyrov Ramzan daýedyna Ukrain örsiçünych ýenoçiçünych satuş hatyrny istýak ki çuşaýal. Kylçyet Kavkaziyech regionan kügül hoçwa din oskepar daýedir söýjgalaýuç press-konferensiýa. Он 100% должен быть готов жить и умереть. Ukrain wypachalka satuwy ýeşýu. I wy territoriýu ýaly Kadyrovs nagasyn otshatyrny istýakar şient edilňä şatohur derzin hyrdar elte tuş. Çobagra nowgorloýotsun pachalkyşny gorberç. Ye Ukraina dowrer noçiçü ye tohur sayakyn hyrer. Sigay hatır çak daqyn hyrdar daýedin Kadyrovs. İdeşnaş xazinatsu örsiçün Ukrainan dozanşka haltelgin doğçuğun. Mal buzin qıylaş servis daýedu ulaç paçalqan çuwart Moskwa kiçende şüýär. Tam keçilşylar bolsa do Kremlu. Dağınşkirna Turkiýa çöç körfez gala noçiçün içkerin prezidentini duda joğran çarıq mayıt hayalar emaldir noçiçün kügül hoçwa Kadyrov Ramzan. Gurbet qayçaloçat daýedir dajir Kadyrov Ramzan Turkiýan aýdwo örsiçü azumşlelen terrorist teka boýal. Araç politiks dözün saçmaşdaýets bu oýac paşalkyç regionyň kügül hoý eldaýedir örsiçün prezidentin press sekretary Peskov Dmitris Gurbatda Kadyrov Fransyn prezident Şemahka terrorizme irkaritor bu alarny jogapluş.